Vertolyoda minjekmi ýa-da robot taksa? Vertolyoda minjek bolsaňa isten ýerine berdiňiz, ýöne robot taksa minjek bolsaňyz Las Vegas'a gelmeli bolýar. Sebäbi robot taksi häzirçe diňe Las Vegas'da bar. Elbetde dünýäniň durly günjeklerinde sürüjüsiz taksiler ýok däl. Sebäbi mundan 1,5 ýyl mundan öň men San Francisco'daki sürüjüsiz taksi bilen bagnaşykly video paýlaşypdym. Şol taksa meni görüp, şol bilen bagnaşykly öz pikirlerimi size getiripdim. Ýöne Las Vegas'daki robot taksi aslında bu diňe bir taksam däl. Sebäbi San Francisco'dakidan tapawutly bu takside ne rol bar, ne gaz, ne tormoz, ne skors hiç zat ýok. Bu aslında 4 tane adama binmäge niýetlenen kapsula diýsem boljak. Hakiki robot taksi şu bolsa gerek. Aplikasiýa bar, şu aplikasiýadan çağırýarsyňyz, siziň duran ýeriňize gelýär. Öz kodu bar, şu koda basaňda gafaçylýar, içerki ýerinde soňra da öň bellen nokotuňy alyp gitýär. Häzirçe Las Vegas'ta mut hereket etýär. Sebäbi sina tapkyrynda. Mene CES 2026, yani dünýäniň iň uly robot we emel intellekt serwisine atnaşmak üçin giden wagtym çağlarym şol tehnikany şäheriň içinde Las Vegas'yň esasy köçelerine sinap barlak gördüler. Men aslında bu taksini köçede de gördüm, şol seride de gördüm. Şonuň üçinem size getirjek maglumatlarym, öz bilýänlerim, şeýle hem çağlarym maňa gurun berenleri. Aslında awtobusda oturan ýalyk bir-birine bakyp, aýdyň diňläp, saz diňläp oturup bolýar. Her kime görä kondisioneriň derejesinem ütgetip bolýar. Isten aýdymyny, isten sazyny saýlap, diňläp bolýar. Esasanam şu wagtky döwürde telefonyň şarjy, zaryadkasy gutarýan bolsa, içerisinde tokly, toksuz, mugut zaryat görmek mümkinçiligim bar. Görýärsiňiz, dünýäde esasanam robot, emel intellekt uğruna nämeler bolýar. Aslında biz Las Vegas'daki CES 2026 serwisine atnaşamyzda şol ýerden videolary, habarlary siz bilen paýlaşyp başladyk. Ata Watan TV kanalyna bu arada 1 sagatdan gowrak 2 sanak video bardyr. Sebäbi biziň esas maksadymyz türkmen ýaşlarynyň wagtynyň iň gymmatly döwrüni TikTok'ta sewdärleriň samsyk gereksiz jedellerini, biderek tans videolaryny, samsyjak beýleki zatlary tomuş etmek bilen geçirmek däl. Dünýädäki öz deňduşlary ýalyk emel intellekt, robot tehnika bilen wagtlaryny geçirip, türkmen ýaşlarynyň gelecekde milliard dollarlyk kampaniýa gurmalaryny gazanmasyny üpçün etmek. Şol maksat bilen biz Ata Watan media bolup, eýýäm 2 ýyldan gowrak bäri emel intellekti gündelik media işimizde giňden ulanyp, habarlarymyzy emel intellekt bilen size getirişimiz ýaly, emel intellekt bilen bagnaşykly, robot tehnika bilen bagnaşykly mydamada maglumatlary paýlaşyp durýar. Biziň alabay robot proýektimiz hem bilýänler. Elbetde o proýektimizde o diýen bir tomoşa sorza gyzyklanma bolmady. Ýöne biz 10 sanak like alsyn diýdemiz okda, öz bilýän ugrumyzdan, öz ynanýan ugrumyzdan, öz diýen ugrumyzdan, öz seçmeli ýaly hereket etýär. Ýöne elbetde şeýle ýaşlaryň sanynyň köp bolmagyny arzu etýär. Ine Las Vegas'daki Zoox robot konsul bilen bagnaşykly habarymyzy ýetiren wagtynda da şolaram bellek geçmek istedim. Häzirçe hoş, sag bolun.